Owasanda Taliban'ın köpler üçün garaşylmadyk ýagdaýdaky çaltlyk bilen paýtagyt Kabuly eýlemeginden 3 gün soň Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi günorta goňşusyndaky bolup geçýän ýagdaýlar barada dymyşlygyny bozup 18 awgustda bir wada 3 beýanat ýaýratdy. Bu beýanatlar Owasandaky wakalar dünýädäki iri habar beriş serişdelerinde gyssaly habar hökmünde beýan edilýän mahaly Owasan bilen 800 kilometr töweregi terhit araçagy bolan Türkmenistanyň özüniň goňşusyndaky ýagdaýlar barada ilata düýbünden maglumat bermeýändigi hakda Adatlyk radiosunda ýyly ýydyna çap edilen maglumatlaryň ýydyanyna gawat geldi. May aýyndan bäri Birleşen Ştatlaryň ýolbaşçylygyndaky halkara güýçleri Owasandaky eskerlerini resmi ýagdaýda çykaryp başlamagynyň ýydy süre gysga wagtyň içinde ýurdun möhüm şäherleriniň tasy ählisine eýilen Taliban 15 awgustda paýtagyt Kabula girdi. Şol sanda prezidentiň köşgüni eýledi. Bu ýagdaýlaryň fonunda Owan prezidenti Ashraf Ghani hem ýurdu terk etdi. Türkmenistan Owan meseleleriniň ähli aýratynlyklarynyň syýasy diplomatik serişdeleriň hemde usullaryň ulanylmagy arkaly parahatçylykly çözülmegine berk öwrarly bolmagynda galýar diýilip Türkmen diýiminiň medpuat gullugynyň çap eden beýanatynda Türkmenistanyň Owan sany ýakyndan synlaýandygy hem bellenilýär. Şeýle-de beýanatda bu ýurtdaky täze döwlet institutlarynyň ýakyn wagtda hukuk giňişliginde we Owan sanda ýaşaýan ähli etniki toparlaryň hemme taraplaryň gatnaşmagynda döredilýekdigine ynam bildirýändigi hem nyltalýar. Türkmen diýimi ýurdun Kabuldaky ilçihanasynyň we Hıratdaky hemde Mazar Şerifdäki baş konsulluklarynyň adaty tertipde işlemeklerini dowam edýändigini hem habar berýär. Beýanatda Owan sandaky Türkmen ilçihanasynyň we konsulluklarynyň binalarynyň daş töwereginiň Taliban hereketiniň wekilleri tarapyndan gorulýandygy hem bellenilýär. Türkmen diplomatlary Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky wekilhanalarynyň hereket etmeginiň adaty tertibine laýyklykda öz üstlerine yüklenilen wezipelerini dolu görümde yerine ýetirýärler. Diplomatik wekilhananyň hemde konsulluk edaralarynyň işgär sanynyň adaldylmagy ýa-da hünärmenleriň bölekleýin ýurtdan çykarylmagy amala aşyrylmady diýip Türkmen diýimi ma'lum edýär. Ýatlasak Taliban toparynyň hökümdarlygynda diplomatlaryň how pastyna düşmeginden alad edip ýeşenme güni dünýäniň ençeme ýurdu özleriniň Owan sandaky ilçihanasyny evakuasiýa edip başlady. Käbir döwletler bolsa Kabuldaky ilçihanasynyň işgärleriniň sanynyň adaldylandygyny, ýöne işiniň dowam etjekdigini ma'lum etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Türkmen Owan serhedindäki Mamnadar Akine hemde Serhedabad turgundy gözegçilik göýberiş nokatlarynyň hem adaty tertipde işleýändigini habar berýär. Taraplaryň ikisi tarapyndan kesýetlenen tertipde awtomobil tirkegleriniň hemde demir ýol wagonlarynyň zerur bolan mukdarynyň geçirilmegini üpjün edýärler diýilip beýanatda nyltalýar. Şeýle-de onda döwlet serhediniň goraglygy, gümrük, sanitar, fitosanitar we ýükleriň serhed üstünden geçirilmeginde amal edilýän barlygyň hemde gözegçiligiň gaýry görnüşleriniň meseleleri babatynda Türkmenistanyň diplomatik gullugynyň we beýleki döwlet edaralarynyň işgärleriniň Taliban hereketiniň wekilleri bilen ýygyderli gatnaşyklary saklaýandygy hem aýdylýar. Türkmen diýiminiň Owansan baradaky beýanatlary 18 awgustda giýişlik we 19 awgustda ýerden hem dowam edip ministrligiň web saytynda ýene 3 beýanat köpçülige ýetirildi. Türkmen diýimi 18 awgustda Türkmenistanyň Mazar Şerif we Hırat şäherlerindäki baş konsullarynyň değişiklikde Taliban hereketiniň Balx we Hırat vilayetlerindäki wekilhanasynyň ýolbaşçylary bilen duşandyklaryny ma'lum etdi. Duşuklaryň dowamında Türkmenistanyň konsulluk edaralarynyň Owansanyň Demiradyk we Günwatar vilayetlerinde öz işini amala aşyrmak bilen bagly bolan anyk meseleleriň ençemesiniň ara alınıp maslahatlaşylandygy aýdylýar, ýöne onuň jikmejikleri aýdynlaşdyrylmaýar. Taliban 15 awgustda Owan paýtagy Kabuly eýländinden bäri bu waka dünýäniň köp ýurtlarynyň üns merkezindäki esasy özgörçlikleriň biri bolmagynda galýar. Muňa garamazdan söz azatlygyny berk çäklendirýän we dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň
ýurtlarynyň biri Türkmenistan, Owganistandaky ýagdaýlar babatynda ilata maglumat bermän gelýär. Bu barada ýurdun medeniýetinde we döwlet telekanallarynda hem habar berilmeýär. Türkmen jiminiň Owganistan babatynda ýaýradan beýanatlary paýtaht Kabuldaky ýagdaýlar bilen birlikde türkmen häkimetleriniň ýowuzlukdan gaçyp türkmen serhedine sığınan Owgan hökümet güýçlerini, bosgunlary, şol sanda etniki türkmenleri hem bitaraplyk statusuna salgylanyp öz çägine geçirmeýändigi barada Adatlikda ýyly-ýylyna çap edilen habarlaryň ideýanyna gabat geldi.